Weyrançylykly yer titremesi zerarly Türkiýede we Siriýede ölenleriň sany 15 miňden geçdi. Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň maglumatlaryna görä yer titremesi Türkiýede we Siriýede tas 23 million adama şol sanda 1,4 million çaga täsir edip biler. Harabalyklarda adamlary gözlemek boýunça işler dowam edýär, pedalaryň sany ýygyderler. Bu aralykda Türkmenistanyň raýatlary sosial ulgamlar we adam hukuklary boýunça guramalar arkaly ölenler, direksiz ýetenler we yaralanan watandaşlar barada habar ýetirýärler. Türkiýede ejir çeken türkmenistanlylar barada resmi maglumat ýok. Azatlyk radiosu yer titremesini baştan geçiren bir türkmenistanly diýenan bilen gürrüňdeş boldy. Türkmenistanly 53 ýaşlaryndaky Meryem Gul Bayramowa 6 fevralda Türkiýede yer titremesi bolanda Kapadokiýanyň Nevşehir şäherindedi. Ol bir güniň dowamında bolan 2 sany yer titremesinde aman galdy. Onuň bolan jaýy wagtyna yer titremesine çydady we ýumrulmady. 6'sı sabah 4'ten 10 geçti. Bir baktım avizalar, ondan sonra yataklar titriyor. Ben dedim ne oldu? Hem sabıra kalkmalı vaktim geldi mi deyip oyladım ben. Kalktım, her taraflar şakır şakır ses veriyor. Hemen kalktım, burada kalan ailenin kızını kaldırdım. Abla dedim, korkma dedim, deprem oluyor dedim. O da hemen kalktı. Ben dedim sakince kalk, korkma dedim. Kalktık, ikimiz birlikte kalktık. Bir 3-4 minut sürdü deprem. Ondan sonra hemen televizyonu açtık. Televizyonda evler yıkıldığını duyduk. Dip Meryem Gul gurrun berýär. 6 fevral gecesinde Türkiýede bolan güýje 7,8 ballyk yer titremesi Gaziantep şäherinden 30 kilometr we Siriýa bilen Serhetden 90 kilometr uzaklykda ýerleşýän Kahramanmaraş regionunda döredi. Türkiýede 6.000 golay bina ýykyldy. Şaýatlaryň söýlerine görä köp sanly bina kartdan edilen ýani aňsatlyk bilen birden ýykylypdyr. Meryem Abad galan jaýynyň ýaşaýjylarynyň bagtlydygyny özleriniň aşa sowukda köçede galmandygyny aýdýar. Ondan sonra sakinleştik. Dışarı çıkaldıysak kar yağıyor. Soğuk. Evin içindeyiz. Ama bizim binamız kendileri yaptığı için beni koruma alan ailenin yaptık kendi evleri olduğu için hem yeni bina o kadar olmadı. Dışarı çıkmak istemedik. Dışarı çıkanımız bilen kar yağıyor. Nire çıkalı? Yer titremeleri boýunça maglumat ýaýradýan guramalaryň habaryna görä ilkinji yer titremesinden soň jemi 435 sarsyn bolup iň ulus 6 fevralda gün ortadan merkezi Elbistanda güýje 7,16 bally döräpdir. Meryem bu ikinji güýçli yer titremesiniň has erwet duýulandygyny aýdýar. Saat 1'den 20 geçti öğlen. O zaman yine başladı. Çok kötü. O zaman aşırı derecede kötüydü. Her taraflar, camlar, her taraflar şakır şakır ses geliyor. Ben dedim gittik biz. Bu bilen şimdi hemen kelime şeratımızı getirdik. O da 5 dakika sürdü. Ama bizde ölüm yiten yok. Meryem öz ýandaky ýakynlarynyň bagty çüp aman galandygyna begenýär. Ýöne beýleki tanışlarynyň kyn ýagdaýa düşenligini aýdyp aladylanýar. Ölmiten olmadı. Sabah Nargize aradı. Abla bizde dedi ölmüytim çok dedi. Çok kötü deprem oldu dedi. Kaldık yerindeki anneni de bırakıp çocukları gitmiş. O tek başına çok zor durumda ayak yalan dışarı çıkmış kar yağıp duran. Kızım dedim sakin ol dedim. Kendine gel dedim. Yine dedim deprem olma mümkün dedim. O yüzden dedim ayağına güzel çoraplarını giy dedim. Üstünü giyin dedim. Kimliğin var mı dedim. Yanına su al dedim. Battaniye al dedim. Hemen dışarı kendini at dedim. Eski bina dedi o da. Ben dedim hemen kendini dedim dışarı at kızım dedim. Türkmenistanly Meryem Gul Bayramowa özüne ma'lum bolşýaly Malatyada we Adanada yer titremesiniň gaty güýçli bolanlygyny güýçli beýrançylyk hem köp ölüm ýetkisiniň bardygyny aýtdy. Meryem Gul şeýle diýär. Ne olur olaryň sesini duyun. Olaryň nerdeligini bulun. Ne olur halka sahip çıkın. Ne olur yeter artık yeter. Halka sahip çıkın. Diýip türkmen ýanany Türkmenistanyň häkimetlerine ýüzlenip raýatlary barada çynlaky alada etmegi soraýar.
Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň yer titremesinde ejir çeken türkmen raýatlaryna kömek bermegini sorap, mesele ünsü çeker. Habarda yer titremesinde ölen türkmen raýatlary barada resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar hem bar. Birnäçe adamyň atlary we şahsy maglumatlary görkezilýär. Türkiýedäki türkmenleriň ykbaly barada resmi maglumat ýok. Türkmen resmileri bolup geçen wakalar barada entek resmi çykyş etmediler. Türkmen döwlet habar beriş serişdelerinde Türkiýe humanitar kömek iýermek barada habar berildi. 8 fevralda Türkmen telewizionyasy yer titremesi bilen baglanşykly zerur kömek bermek üçin Türkiýedäki türkmen raýatlary üçin gyssagly telefon liniýasynyň açylandygyny habar berdi. Resmi habarda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynyň we Istanbuldaky konsulhanasynyň telefon belgileri we elektron poçta salgylary görkezilip, yer titremesi bilen baglanşykly kömek maslahat hem beýleki maglumatlary soramak üçin habarlaşyp bolýanlygy aýdyldy. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugynyň telefon belgisine ýakynlaryny gözläp jaň eden azatlygyň çeşmesine watandaşlara kömek bermek üçin 24 sagatlap işleýändikleri aýdyldy. Ýöne haýsy kömegiň berilýänligi barada taýyk jogap berilmedi. Ejir çekenleriň özleriniň ýüz tutmalydygy we olara zerur kömegiň beriljegi aýdyldy. Jaňa jogap beren konsullyk işgäri ölenler we merhumlaryň watanyna kedilmegi baradaky soraga göni jogap bermedi. Ýöne ol garyndaşlaryna habar berilýänligini aýtdy. Garyndaşlaryna habar berildi. Hemmesiniň habary bar, garyndaşlarynda habar bar. Türkmenistandakylarda da, bärdäkilerde de. Garyndaşlary bilip otyr, garyndaşlaryndan soraýyň diýip çeşmämiz bilen gürleşen türkmen resmi aýtdy. 6 fevralda Türkiýede bolan 7,8 ballyk güýçli yer titremesi goňşy ýurtlarda Liwanda, Ermenistanda we Siriýada duýuldy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bu betbagtçylygyň 1939-njy ýylda Erzinjanda bolan yer titremesinden bäri ýurdun taryhyndaky iň uly betbagtçylykdygyny aýtdy. Çarşembe günkü çykyşynda Türk prezidenti yer titremesinden ejir çekenlere gyssagly kömek bermekdäki kemçilikleri boyun aldy. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Mary welaýatynyň Mary şäherindäki edarasynyň raýatlara biometrik pasportlary taýýarlap berýän bölüminde adamlaryň uly nowaty gün saýyn diýen ýaly artýar. Şunlar edaranyň öňünde azyndan 100 adamyň nowaty durandygyny görse bolýar. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy ýurtdan gitmek isleýän raýatlaryň barha köpelýändigini aýdýar. Migrasiýa edarasyna welaýatyň ähli taraplaryndan ýüzlerçe adam elýär. Şun edaranyň öňünde azyndan 100 adamyň durandygyny görse bolýar. Diýip habarçy 9 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Nowaty duranlaryň aglabasy ýaş gelin gyzlar we oglanlar bolup, olar biometrik pasport almak üçin resmi namalaryny tawşyrmaga çalışýandyklaryny we şondan soňra Russiýa ýa-da Türkiýe işlemäge gitmegi meýilleşdirýändiklerini aýdýarlar. Ilat arasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurt çıkmak üçün adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resmi nama hökmünde kabul edildi. Şeýlelikde ondan ozal ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk ýerdildi. Nowatlaryň artmagyna ýurtda indi 6 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelmegi sebäp bolýar. Ýurdun içinde iş tapmak gitdigiçe kynlaşýar. Adamlar gün görmek üçin durly işleriň gözleginde bolsalar da, iş gözleýänleriň aglabasy iş tapyp bilmeýär. İş tapýanlar da aljak aýlygynyň 14 istisi möçberinde para bermeli bolýarlar. Diýip habarçy bellidi. Köp adam başga ýurda gitmek üçin uçar biletini satyn almagy hem maliýe serişdesi bolman soň mellek ýerlerini we awtolawlaryny satýar. Russiýa işlemäge gitmesem hojalygymyz gün-günden çöküp barýar. İş tapyp bolanok, eklenç gaty kynlaşdy. Azyk önümleriniň dünkü bahasy bugün saklanmaýar. Hemme zat gün-günden gymmatlaýar. Ýöne iş ýok ýa-da bar işe girmek üçin müňlerçe manat para bermeli we beren paraňy ençeme ýylda üzülüşmeli diýip Migrasiýa edarasynyň öňünde nowaty duran marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçy pandemiýa çäklendirmelerinden soň uçar gatnawlarynyň dikeldilmegi bilen Türkiýeden Türkmenistana dolanan köp raýatyň hem gaýtadan ýurtdan gitmäge howluk ýandygyny aýdýar.
Türkiýede ençe mil zähmet çekenimden soň Türkmenistanda ýagdaý gowluga tarap ütkendir öýdüp izma geldim. Bu ýerde iş tapmaga tynançdym ýöne bu başa barmady. Türkiýede ençe mil zähmet çekenimden soň ýanym bilen ýygnap getiren pulumyň ehlesi gutardy. Indi awtologumy satywa çykardym. Para pul bermelen bolsa bu ýurtdan çykmaly, çagalarmy hem alyp gitmeli. Diýip başga bir marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen biometriki pasportlaryny almak isleýän raýatlaryň köpelendiği barada Adatlygyň Lebap welaýatyna habarçysy hem maglumat berdi. Şonda habarçymyz Sewitin migrasiýa idarasynda raýatlara may aýyna nowbat berilýändigini hem aýdypdy. Türkmenistanda daşary ýurtlara gitmek isleýänleriň köpelmegi ýurtda işsizligiň ýaýraýan, adyk önümleriniň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanýan, korrupsiýanyň ýaýwanlanýan ve hökümetiň raýatlaryň durmuşynyň ähli uğurlaryna gözegçilik etmäge synanşan mahalyna gawat gelýär. Aşgabatda 20 ýyldan köni uloglary guratlyk barlygyndan geçirmezlik baradaky düzgün paýtaktlylaryň awtoulyk tewdasyny çäklendirýär. Paýtagtyň bazarlarynda diňe 2003-nji ýyldan soň çykan uloglary Aşgabat propiskasy bolanlaryň adyny resmileşdirip bolýar. Sol bir wagtda bu çäklendirmeler korrupsiýa ýol açyp, paranyň öwezine bu düzünden sowa geçmegiň ýollary hödürlenýär. Geçen ýylyň noýabryndan bäri Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň awtouloglaryň teknik ýagdaýyny anyklaýyş we hasaba alys edarasy 20 ýyldan ozal öndürilen ýeňil awtouloglaryň tekniki guratlyk gözegçiliginden geçirilmegine ruhsat bermän gelýär. Adatça bolşýaly, dil üstünden berilýän bu görkezmäniň kanuny esaslary we sebäpleri aýdynlaşdyrylmaýar. Bu çäklendirmeler paýtagtdaky awtoulog tewdasyna hem täsir etdi. Aşgabatda sürücüler 20 ýyldan öň öndürilen uloglaryny ýerlemek üçin indi sewitlerden xaridar gözleýärler. Aşgabatyň bazarlarynda ulagy bahalanynda ilki bilen propiskaň nirede diýip soraýarlar. Egerde paýtagtda ýazga duran bolsaň, onda 20 ýyldan köne bolan uloglaryň guratlyk hatyny almakdaky çäklendirmeler sebäpli ony adyna resmileşdirip bilmejekdiklerini aýdýarlar. Welaýatlardan gelen xaridarlary hiç ýyly çäklendirme ýok diýip bu ýagdaýlaryň jikmejliklerinden habarly söhbetdeşimiz gurrun berdi. Anonimlik şertinde maglumat veren paýtagtyň ýaşaýjysy käbir ulug ýerleriniň bu çäklendirmelerden sowa geçmegiň ýollaryny hem teklip edýändiklerini aýtdy. Söwdägärler Aşgabat ýazgysy bolanlara ulagyň bahasynyň üstüne 10.000 manat para berip ony desine adyna resmileşdirip bermegi teklip edýärler. Ulag ýeti bu pulun polisiýa berilmelidigini aýdyp, şol bir wagtda munyň bilen çäklenmän bu öz boluşly hyzmaty üçin özüne hem goşmaça 300 manat soraýar. Galalaşylsa ulagy bazardan çykarman ýol polisiýasynyň özü gelip ony 2 sagatyň içinde adyna resmileşdirip berýär. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Ýokarky ýagdaýlar boýunça Içeri işleri ministrliginden sorsanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugyndan kommentariýa almak başartmady.